Aşgabatyň mekdeplerinde 18 ýaşyny dolduran uçurumlar sözüň hakyky manysynda mektepden göne goşun gullugyna alınıp gidildi. Adatlyň habarçylarynyň söýlerine görä 15-nji ýylda paýtagtyň mekdeplerinde jemleýiji synaglar geçirilipdir. Uçurumlara egzamine tapşyrmaga ruhsat berilipdir. Soň olar destine harby we polisiýa işgärleri tarapyndan harby bölümlere ekidilipdir. Polisiýa işgärleri we harby komissariýatyň wekilleri ýerden paýtagtyň 15-nji mektebine barypdyr. Goşun gullugyna çagyryş alan 18 ýaşly uçurumlar ilkinji bolup egzamin tapşyrmak üçin klassa goýberilipdir we synagdan soň destine gulluga çekilýän harby bölüme alınıp gidilipdir. Bugün 15-nji mektepde uçurumlar üçin iň soňky syna boldy. Syna ýerden 8:30-da başlandy. Tagat 10-a çenli 4 polisiýa işgäri we harby bellige alyş gullugynyň bir işgäri mektebe geldi. Olaryň hemmeti raýat eşikli diýip bu harby gulluga ekediljek uçurumlary öňünden gorkuzmazlyk üçin edildi diýip ýagdaýa şaýat bolanlaryň biri Azatlyga gürrüň berdi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, şol gün şoňa meňzeş ýagdaýlar Aşgabatyň beýleki mekteplerinde de bolupdyr. 15-nji ýylda tutuş ýurt boýunça mekteplerde jemleýiji egzamenler geçirildi. Şol biraktyň özünde synagdan soň mektebi terk etmegi başaran uçurumlar hem bolupdyr. Harbiler we polisiýa bolsa olaryň öýlerine barypdyr. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä, harby gullukçylar enatalardan çağalaryny harby gulluga ýygnanýan ýerine getirmegini talap edipdir we gelmedikleri agyr jeza beriljekdigini duýdurypdyr. Nähili jeza beriljekdigi ketlenmändir. Habarçylaryň aýtmagyna görä, egzamin güni 15-nji ýylda 18 ýaşy dolan mektep okuwçylary alınıp gidilipdir. 18 ýaşy şu aýyň soňky günlerinde dolýan ýaşlar bolsa, dogulan gününden soň gulluga alınarlar. Türkmenistanda dowam edýän goşuna çagyryş mövsümi öňkü ýyllardan köp tapawutlanmaýar. Uçurumlary göni mekteplerden goşun gullugyna almak praktikasy soňky birnäçe ýyl dowam edýär. Öňkü ýyllarda 18 ýaşyna ýeten ýaşlar daşary ýurtlardan gelen wadyna aeroportda hem goşuna alınıpdy. Bu aralykda welaýetlerde de orta mektep okuwçylarynyň guramaçylykly goşuna alınmagy dowam edýär. Gündogor Lewap welaýetiniň uçurumlary 18-nji ýylda egzamin gününiň ertesi goşuna köpçülikleýin alındy. Yerli habarçylaryň sözlerine görä, şeýlelikde sebäpdäki mektepleri gutaranlar orta bilim şahadatnamalaryny almak mümkinçiliginden mahrum boldular. Geçen ýyllaryň tejribesine görä, harby gulluga çagyrlanlaryň orta bilim hakyndaky şahadatnamalary şol hem enatalaryna gowşurlar. Şahadatnamalaryň gowşurulşy 21-nji iýuna bellendi. Habarçylar yerli harby bölümleriň işgärlerine talgylanyp, şu ýyl harby gulluga çagyrlanlaryň agla we köpüsiniň mektep uçurumlary dygyny aýdýarlar. Resmi maglumatlara görä, Türkmenistandaky orta mektepleri her ýyl 100 000 golaý adam gutarýar. Ýurdun häkimetleri harby gulluga ýatky çagyryş mövsüminiň gidişi barada we harby gulluga çagyrylýanlaryň sany barada resmi habar bermeýärler. Bu aralykda enatalaryň arasynda harby gulluk wagtynda ogullaryň ykbaly we saglygy barada aladalar artýar. Harby gulluk üçin kadaly şertleriň bolmazlygy, azyk yetmezçiligi, derur lukmançylyk kömeginiň bolmazlygy janyna we saglygyna döreýän howplar we kemsetmeler köpleri öz çagalaryny harby gullukdan gaçyrmak ýa-da gulluk ýerinde ýolbaşçylara para bermek üçin mümkinçilik gözlemäge mejbur edýär. Goşuna alınýanlaryň enatalarynyň gürrüň bermegine görä, goşundan ýyda çekilmek usullarynyň biri universitetlere girmek üçin goşun gullugyny ýyda çekmekdir. Munyň üçin ýarym ýyllyk resmi namanyň bahasy 20 000 manat ýa-da Merkezi bankyň kursy boýunça $5714 barabar. Has meşhur we howpsuz hasaplanýan harby bölümlere yerleşdirmek üçin paranyň bahasy hem köpelipdir. Azyk üçinçiliginiň gowşaklygy, agyr ýaşaýyş şertleri süten we türkmen goşununda jana saglyga howp abanmagy ýaly ýagdaýlardan başga da köp enatalar çagalaryny Owganistan we Iran bilen serhet ýakatyndaky goşun bölümlerine iýermekden gorkýarlar. Geçmişde Türkmen-Owan serhedinde atyşyklar we harbiýlaryň ölümi barada ýygyderli habar berilipdi. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, köp enatalar çagalaryny kenariýaka sebitinde ýa-da paýtaxt Aşgabatda ýerleşen harby bölümleri iýermegi makul bilýärler we has howpsuz diýilip hasaplanýan harby bölümleri iýermek üçin elinde bar mümkinçilikleri ulanýarlar. Özbegistan we Gazagystan bilen serhetleşýän garnizonlar hem birneme howpsuz hasaplanýar. Hususan da paýtagtda ýa-da Türkmenbaşyda ýerleşýän harby bölümlerde harby gulluk etmek üçin paranyň möçberi 10 000 manat ýa-da resmi kursdan $2857 1001-nji bölüme yerleşdirmek üçin para 30 we 50 000 manat aralygynda ýa-da 8571
dollardan $14.285 aralygynda bolýar. Azatlyň habarçylary we gararsız medeniýet çeşmeleri Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinde harby gulluk wagtynda ýaşlaryň urulyp ýenjilmegi, dürli zorluklara we kemsitmelere tedewar bolmagy, ýaşlaryň ölümi we ýaralanmagy ýaly wakalar barada ýygyderli habar berýärler. Türkmen hökümeti şeýle habarlary resmi taýdan kommentirlemeýär, goşundaky problemalary düýpden agdamaýar.